Евро Radio FM radiosu Belarusyň ýokary okuw jaýlarynda okuyan türkmensanly studentlaryň okuw we umumy ýaşaýyş jaý töleglerini tölemekde başdan geçirýän kynçylyklary we olary Türkmenistanyň Belarusdaky ilçihanasynyň kömek etmeýändigi barada ýöri gepleşik taýýarlady. 6-njy dekabrda Belarus radiosynyň resmi web saytynda çap edilen maglumatda aýdylmagyna görä, Türkmenistandaky ykdysady problemalar sebäpli türkmen banklary plastik kartlardan daşary ýurtlarda nagdlaşdyryp bolýan puluň möçörüne çäklendirmeleri girizdi. Şeýlelikde türkmen studentleri okuw töleglerini töläp bilmän ýokary okuw jaýlaryna bergili bolýarlar. Türkmenistanyň Belarusdaky ilçihanasynda gynansak-da bizde bu mesele barada hiç ýyly maglumat ýok. Biz bu barada kommentari berip bilmeýäris. İlçihana ne studentler ne de ýokary okuw jaýlarynyň işgärleri şikaýet bilen ýüzlendiler diýip jogap berdiler diýilip habarda aýdylýar. Minsk Döwlet Lingwistika Uniwersitetining hasaplaşyk bölüminiň bir işgäriniň aýtmagyna görä, häzirki wagt türkmen studentleri öz plastik bank kartlaryndan günde diňe 30 Amerikan dollaryny nagdlaşdyryp bilýärler. Şeýlelikde studentleriň öz okuw töleglerini mysal üçin 1300 Amerikan dollaryny ýygnamak üçin ençeme gün gerek bolýar. Bundan başga olar ýaşamaly hem ahyrin diýip uniwersitetiň hasaplaşyk bölüminiň işgäri Belarus radiosyna gürrüň berdi. Belarusyň döwlet uniwersitetiniň resmiýetleriniň aýtmagyna görä, Türkmenistanyň banklarynaky problemalar sebäpli käte pul tutuş aý gelmeýär. Tölegleriň gijikmegi sebäpli studentleriň jerimesi artýar. Ýöne biz problemanyň bardygyny düşünýäris. Şol sebäpli studentlere jerime salmaýarys diýip Belarusyň döwlet uniwersitetiniň resmiýeti aýtdy. Şuň Minskiň bankomatlarynyň biriniň golaýynda türkmensanly studentler türkmen bank kartlary arkaly daşary ýurtlarda nagdlaşdyryp bolýan puluň möçörüniň bir aýda 250 dollara çäklendirilendигini aýtdylar. Şol bir wagtyň özünde olar kartlardan her gün diňe 30 dollary nagdlaşdyryp bilýändiklerini hem nygtadylar. Şeýle-de Belarusda türkmen kartlar arkaly nagd däl hasaplaşyklary amala aşyryp bolýan ýerleriň sany hem azaldy diýilip habarda aýdylýar. Azatlyk radiosy bilen Orsiýetden habarlaşan türkmensanly bir student hem plastik bank kartlarynaky puly nagdlaşdyrmak bilen baglanyşykly problemanyň bu ýurtda hem dowam edýändigini aýtdy. Studentleriň bank kartynda 300 dollar goýulan bolsa-da olar şu wagt diňe 240 dollary nagdlaşdyryp bilýärler. Ýöne günde däl. Mysal üçin men şu nagd pul alan bolsam, onda diňe 2 ýa-da 3 günden gaýtadan synanyşyp bilýärin. Öň puly nagdlaşdyrmak bir näme aňsatdy, ýöne şu wagt kynlaşdy diýip anonim şertde habarlaşan we Orsiýetde okuyan student 10-njy dekabrda gürrüň berdi. 2016-njy ýylyň ýanwar aýynda Türkmenistanyň Merkezi Banky dollaryň resmi sowdasyny ýatyrandan soň ýurtda dollaryň resmi kursy 3,5 manat möçöründe saklanylýan mahaly onuň Garabazardaky bahasy 4 desse gymmatlap 18 manada ýetdi. Munyň ýygyany Türkmenistanyň Döwlet Daşary Ykdysady İş Banky halkara bank kartlary boýunça we ýurduň daşyna uradyp bolýan puluň möçörüne dürli çäklendirmeleri girizdi. Şondan bäri daşary ýurtlardaky türkmen studentleri özleriniň okuw we ýaşaýyş jaý töleglerini tölemekde dürli kynçylyklar bilen ýüzbeýiz bolup gelýärler. Häzirki wagt Türkmenistanyň plastik bank kartlary we Western Union halkara pul geçirmek ulgamy türkmen studentleri üçin resmi kurs arkaly manady dollara çalyşmagyň ýeketäk usullarynyň biri bolup galýar. Galyberse-de 10-njy dekabrda Lewap welaýatynyň habarlaşan ýaşaýjy Türkmenabad şäheriniň banklarynyň gapylarynda Western Union boýunça daşary ýurtlardaky talyplere pul uratmak üçin nowatlara diňe telefon arkaly ýazylyp bolýandygy barada bildirişiň peýda bolandygyny habar berdi. Mundan 10 gün odol asylan bildirişde bir näçe telefon belgisi görkezilýär we nowaty 10-njy dekabrdan başlap ýazylyp boljakdygy aýdylýar. Ýöne şol telefonlaryň birini hem jaň edip aldyryp bilmedik. Oglumyzyň karty ýapyldy we indi näme etjegimizi bilemzok. Oglum aglap jaň edýär. Biziň hem elimizden gelýän zat ýok diýip özüni Gülnar Gelneje diýip tanyşdyran Lewaply Zenan aýtdy. Azatlyk radiosy gürrüň edilýän bildirişde görkezilen telefon belgilerini ençeme gezek jaň edip habarlaşmaga synanşandygyna garamadan bu belgilerden jogap alyp bilmedi. Aýdylmagyna görä häzirki wagt Western Union halkara pul geçirmek ulgamy boýunça Lewap welaýatynyň daşary ýurtdaky studentleri her aýda 200 dollar pul serişdesine uradyp bolýar. Bu mukdar ýurduň beýleki welaýatlarynda we paýtagtda 100 dollar ýokary bolup daşary ýurtlardaky studentlere iwerip bolýan pul serişdesiniň mukdary 300 dollara barabar. Türkmen studentleriniň başdan geçirýän kynçylyklary barada türkmen häkimetleri häzirki güne çenli dymyp gelýärler.